Salam hormatly vatandaşlar. Bir näçe günden bäri Türkmenistandan bir gaty inanç habar geldi. 14 ýaşly ýaş oglan Süleyman Tursunbayewy urup öldüripdirler. Şul bir näçe gün biz Süleymany kim öldürenini anyklajak bolup Türkmenistandan habara garaşdyk. Dün şu habar geldi. Men sizin bilen şol habary paýlaşasym gelýär. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkiýewiň garnaşy hemde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnynyň dogun oglanlarynyň çağlary Baharly owanyň ýaşaýjylary öňkü bäherden sportsmen oglanjygy Süleymany üýüşüp urup öldürdiler. Etar bakanda näme de boldy? Süleymany Türkmenistanyň çempionatyna ýaşlaryň arasynda birinji ýer alany üçin Türkmenistanyň içeri işler ministriň Çakkiýewiň garnaşlary ve Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnlary Süleyman Tursunbayewa finalda yeňilmeli diýip talap etdiler. Süleyman bul kezzap garandadara gulak asman hakyky ussatlygyny görkezip arasynda yeňip Türkmenistanyň çempionu boldy. Köne urgençli 14 ýaşly ýaş olanjyk Süleyman öňüm ýaşlarda yeňip ýören soň geljekde Türkmenistany dünýäde tanıtjak ve ýaşlarda öz ussatlygyny unutup Türkmenistanyň awryny galdyrjak bir nesildi. Munyň gahrmançylygyna çydaman daşarda Çakkiýewiň garnaşlary we Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnlary Süleymany üýüşüp rehimsizlik bilen urdular. Bul harandadalar öz uly ýaşyna seretmän Süleymanyň bagry we böwregini urup etdirler. Süleyman agyr ýagdaýda bolnisada eltildi. Şol ýerde emhime we polis işgärleri lukmanlara birinji kömegi etdirmän Süleyman Daşgoz vilayatyna gitmeni mejbur etdiler. Şol bikançylyklar Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkiýewiň we Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň şahsy görkezmeleri bilen edildi. Polis we prokuratura işgärlerine şol jenaýata iş açmana ve dernetmene Çakkiýewiň we Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň şahsy buyrukları esasyna mümkinçilik berilmedi. Berdimuhammedowyň ogly Serdar ve Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkiýew şol işi dolu kontrola saklap bir kanun jenaýatçy buyrukları berip şol jenaýat işi ýatyrdylar. Süleyman Tursunbayewiň meselesini jenaýat işini gozgamaly däl, onuň özü köçede ýykylypdyr diýilen Çakkiýewiň buyrugy bar. Şonuň esasyna iş gozgamak bolunok diýdiler. Ýaş olanjyk Süleymanyň ýagdaýynyň howpludygyna garamazdan öljegini bilseler-de polis we emhemi işgärleri lukmanlara diagnozy gorkuly däl diýdirip bolnisa aldyrman Daşgowda Süleymany urutdylar. Sebebi kanun boýunça lukmanlar agyr ýagdaýda bir adam gelse dogry diagnoz goýan ýagdaýyna derrew prokuratura işleri açyp polis işgärleri derňewe başlamalydylar. Ine şonuň üçin ýaş olanjyk Süleymany hastahana aldyrman, lukmanlara hakykaty ýazdyrman, Süleymanyň ýagdaýy gorkul däl diýip Serdar Berdimuhammedowyň we Çakkiýewiň bu olanjygy Daşgowda iwekdirýärler. Mundan soň 14 ýaşly olanjyk Süleyman gatagır ýagdaýda Daşgow vilayatyna hostalyň üstü bilen getirildi. Bir näçe günden soň Süleyman bagy we böwrek urulup edilmegi netijesinde gynanyp öldü. Süleyman ağırdan çıkan soň onuň enatasy prezidenti ýüzlenip bizim oglumuzy Süleymany öldüren adamlar jenaýata çekmesini haýyş etdiler. Ýaş olanjyk Süleymanyň öldürilmegi we jenaýat işiniň ýapylmagy Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkiýewiň we premier ministr Serdar Berdimuhammedowyň tarapyndan uly jenaýatçylyk işlerdir. Kezzap Berdimuhammedowyň ogly Serdar generalnyň prokuratura jaň edip Süleyman Tursunbayewiň işini gozgamaň diýip bir kanun buyruk berdi. Gadyrly vatandaşlar, bul gaty gynanç waka bizim hemme vatandaşlarymyzy gynança saldy. Türkmenistanyň ýarşynda birinji ýeri almak 14 ýaşly oğlanjyk Süleyman üçin ol birinji gahrmançylyk ýeňiş boldy. Ýöne şoňa garamazdan Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty şol gahrmançylyk eden oğlanjygy öldürdi. Näme üçin biz
gyýlarymyzy tansa bersek, olary Berdimuhammedowyň ýegenleri zorlaýarlar. Näme üçin bizim oglanlarymyzy sportda üstünlük kazansa olur öldürýärler. Sebäbi biz dünýäde belli bir diktator Berdimuhammedowyň we onuň tohumynyň döwleti bolduk. Inni Türkmen döwleti ýok. Egerde biz ýene-de ogry kezap bizim çağjyklarymyzy öldürýän ganhor Berdimuhammedowa daýanyp otursak, bizim çağlarymyz we bizim garnaşlarymyz gulçulukdan hiç wagt çykmadylar. Olar azaatlygy we adalatlygy hiç haçan görmediler. Bizim ömrümüz bizden ganhor Berdimuhammedow we onuň haram tohumy kesgitler. Inni dymyp oturmaly adamlar. Ýalňyja habar geldi. Süleymanyň enatasynyň telefonlaryny öçürüp, gapyna polisiýa dikip, hiç kim ýany goýanoklar. Süleymanyň enatasynyň videosy YouTube'da çykandan bäri Türkmenistanyň hemme künjeginden, Özbegistanyň, Gazakstanyň, Türkiýeden we başga döwletlerden adamlar jaň edip gollap, öz gynanjyny Tursunbaýewiň maşgalasyna bildirdiler. Opozisiýa galan soň Süleymany öldüren adamlaryň adyndan gelip bagşlama sorap başladylar. Tursunbaýewiň gapysyna polisiýa goýanlaryň sebäbi näme? Tursunbaýewlaryň telefonlaryny kesmegiň esasy sebäbi näme? Bütün dünýädäki türkmenler şu tragediýany eşitip ýaşa olanjyk Süleymanyň ölünni gaty ýüregine alıp adalatlygy talap etjek bolýanlyklary. Ýaşajyk olanjyk Süleymanyň enatasy video ýazyp prezidentden jogaby soran üçin we bütün dünýädäki türkmenleriň Tursunbaýewiň maşgalasyny gollap başlanan üçin Türkmenistanyň kezzap prezidenti Berdimuhammedow goz olan turaýmasyn diýip polisiýa şäherlerini olaň jaýlaryň öňüne goýdy we olaň telefonlaryny kesdi. Ine seredim. Agzybirliň edip biljek zady. Diktator rejimi gorkdy. Egerde Tursunbaýewiň enatasy prezidente ýüzlenip videony ýazmadyk bolan ýadaýynda onu olar öz tragediýasy bilen öýler galardy. Olary köp adam gollap bilmedi. Sebäbi köp adam habarly bolmady. Onu olar öz betbaççylygy bilen ağlap şu gün gollapy otururdylar. Şonuň üçin gaderly watandaşlar, biz hemmemiz Tursunbaýewlaryň maşgalasyny gollamaly. Süleymany öldürenleri cinayete çekmeni talep etmeli. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň bizim kanunlarymyza we bizim haklarymyzyň bardygyna garamazdan tersine cinayet tarapyny tutup bir kanun hereket edýän Berdimuhammedowyň hökümetiň ministri bolup durýar. Men size öňüm aýdyp gelýän. Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan hökümeti ýok. Türkmenistanyň mejlisi hem ýok. Türkmenistany Jadan Hram Berdimuhammedow basyp aldy. Türkmenistanyň esas konstitusiýasy üýtgedildi. Berdimuhammedow öz paçalygyny döretdi. Seredin Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýew öz garnaşy, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri öz garnaşy, mejlisiň ýolbaşçy öz garnaşy, konstitusiýon kaziýetyň ýolbaşçy öz garnaşy we başga ýolbaşçylarym öz garnaşlary. Bu kezzap Berdimuhammedow bizim döwletimizi basyp aldy. Biz hiç ýerde öz kanunlarymyzy gorap bilmez. Biz diňe hemmemiz turup öz haklarymyzy alyp şul diktator rejim aýryp adatlygy çykyp biler we adalatlygy talap edip biler. Gaderly watandaşlar, bizim döwletimizi Berdimuhammedow Jadan Hramow basyp aldylar. Biz dymyp düşünmän oturduk. Koronavirusyň epidemiyasy zerarly wagtyna halka kömek etmän, halka gyryp gelýärler. Biz ýene dymyp oturýarys. Liwapda uraganyň betbaççylygyň dürüden derdinden 1000 golay adam öldü. Biz ýene dymyp oturduk. Serketde 20 golay ýaş sallatlar öldü. Biz ýene dymyp oturduk. Türkiýede 60 golay adam öldü. Olar Türkmenistan getirmeni ruhsadan bermedi. Biz ýene dymyp oturduk. Bizim aýal gyýlarymyzy Berdimuhammedowyň ýegenleri zorlap, urup, kanaly taşlap ýörler. Biz ýene dymyp oturýarys. Indi bizim çağlarymyzy köçde urup öldürüp başladylar. Biz ýene näme dymyp oturmalymy? Süleymanyň enatasy ganhor Berdimuhammedowdan jinayetçiler jinayety çağırın diýip sorýar. Näme kezzap ganhor öz halkyny öldürüp gelýän Berdimuhammedow öz ogluny ýa-da tohumyny jinayete çekermi? Ýok. Onu hiç wagtam etmez.
Bilmedik siren bolor, görmedik siren bolor. Ol namart prezidentin gılıgy şol. Türkmen halkyny köp görýär. 1 milyon ötede hiç yerde gürlemez. Bilmesinler deyip gizler. Gürleyenlerim ağzını yapar. İni seyredin. Kezap Berdimuhammedowyň Kerim atly ahtygy 16 ýaşly gyzy zorlap, şo gyjagady Banisa gürlemez ýaldykdylar. Prezidentin ýegenleri köçede durun, gaýyşny köçede adamyň gözüň öňünde urup öldürdiler. Ýegenleri tutun gyýlary zorlap, kanala atıp öldürüp ýörler. Berdimuhammedowyň Kemal diýip ýegeni Gypçakda bir ýaş gelini urup zorlady. O görgül gelinem göwrel ekeni. Onuň adamsy, onuň dogonlary, garnaşlary üýüşip 2 awtobus bolup gutla geldiler. Haramdada Kemal diýeni gözläp. Şol ýerde bir dogonlaryň biri polisde işleýän ekeni. Polisin pagonlaryny ýere danyp, ýanky ölse de şunu tapçak bolup, şu haramdada Kezap prezidentin ýegeni haramdada Kemal diýeni gözläp ýörler. Ine de Türkmenistanyň içeri işi ministri Serdar Berdimuhammedowyň gaýyn taraplary ýaş olanjyk Süleýmany köçede urup öldürdiler. Bular üçin kanun ýok. Bular üçin konstitusiýa işlenok. Sebäbi bu Berdimuhammedowyň padşahygy. Bu maşgala, bu tohum dine bir kanunçylyk edýär. Men Kezap Berdimuhammedowyň günne edýän jenaýetlerine aýdybam geçmeýin. Men size bir sorgu beresim gelýär. Şul Kezap, ganhor, jenaýetçi tohum bize näme berek? Näme şul adamlar bizim halkymyzy gyýnap, kösep, öldürüp ýörler. Biz haçana çelli şu hatlar çıdak gedeli. Biz haçana çelli dımp gedeli. Şul tohumyň arkadagy dine Gurbanguly Berdimuhammedow. Bizim halkymyň arkadagy Berdimuhammedow däller. Siz haýsy vilayetde bolsaňyzam şu Berdimuhammedowyň tohumundan gorunup bilmersiňiz. Dine bir ýol bar. Birleşip agzybir bolup birek-birege gollamak. Hormatly watandaşlar, gelin Tursunbaýewyň maşgalasyny gollap, ýaş olanjyk Süleýmany öldüren adamlary jenaýata çağırmany talap edelim. Türkmenistanyň içinde hemme ýerde Süleýmanyň suratyny ýaýradalım. Biz Süleýmany öldüren adamlary jenaýata çağırmak üçin 16 fevralda 2-nji gün saat 20:00 İstanbul wagty bilen sizi Zoom protesta çağırýar. 19 fevralda 5-nji gün saat 18:00 İstanbulda Taksim'de yekelik piket etmeyene çağırıyor. Ondan başka 20 fevralda saat 12'de Aşgabat vakti bilen hemme Türkmenistan'ın yaşayıcılarını ve daşınlaki Türkmenistanlıları Süleýmanyň hatyratyna bir minut dymyp oturulýyn. Oşşo muňa minuta malçany diýilýär. Kimde kim türkmençe gowy düşünüp bilmese. Hormatly watandaşlar, gelin hemmemiz Süleýmany öldüren adamları cinayete çağırmany talep edip Tursunbaýewyň maşgalasyna kömek edelim. Sağ olun.